Yurdumuzda babaday halların irinsiz zähmet çekmekleri, topraktan bol hasıl öndürmekleri barada görüdilen amatly şertler usat ekrançlaryň gök we bakça ekillerini yetiştirip, olardan ýokary hasıl almakda ýerine ýetirýän işleriniň öňe ilerlemegine uly badalyg berýär. Pähim paýhas ummanyň magtymly pra ýylynyň her bir iş günni münasip zähmet üstünlüklerini besleýän marwulatyň edermen ekrançlary hem şu ow hojalyk ýylyna gök önümleriň we garpy gawun ýaly bakça ekilleriň oňat hasyl berýän saýlama görnüşlerini ekip, bol hasly kemaly getirýärler. Welaýatyň ustad ekrançlarynyň alymyň gazanlarynyň öňde barjy tejribelerini, agtybarly usullaryny ekrançylyk puwdagyna giňden ornaşdyrmaklary, suw işlerini rejeli peýda almaklary netijesinde bakça ekillerini ýetişdirmekde uly üstünlükler gazanylýar. Şuwlar toprağa göwnüjay hyzmat edip daýgançylyk kärininden we päk zähmetlerinden arskal tapýan ekrançy babaday hallar özlerini geçirýän gawun garpyz ýaly bakça ekillerine gowunmak bilen gujurly zähmet çekýärler. Daýhan ihlasy bilen güneşli baý topragymyzdan öňýän gawunlar garpyzlar ekrançylyk meýdanlaryna öz boşly bereg berip, welaýatyň ustad ekrançlarynyň bakça ekillerini ýetişdirmekde çekýän ihlasly zähmetleriniň ýerine düşendiginden habar berýär. Hormat prezidentimiziň owojalyk ekilleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak, halkymyzy gök bakça ekilleri bilen üpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän welaýatyň ekrançylary ýetişdirilen hasyllaryny ýygnamak işlerinem guramaşykly alyp barýarlar. Şuwlar kärinesi ekrançlaryň esasy maksady çoğulu günüň nuruna ýetişip kemsiz bişen gawullar we garpyzlary ilatymyza terligi bilen ýetirmekden ibarat bolup durýar. Häzir hullerde ak bazarlarymyzyň gözüňe dokundurýan, süýji tagamly bakça önümleriň durly görnüşlerinden dolup durmagy ekrançylaryň gije günni çekýän ýadawy zähmetlerine bolan boýsunjyny hasda artdyrýar. Welaýatyň ekrançylary kädi ýetişdirmekde hem baý iş tejribe toplaýarlar. Olar şuwlar özleriniň derdöküp ýetişdiren kädilerini zaýaty ýygnamak işlerine de aýratyn üns berýärler. Kärindeşileriň ýereleriniň bereketli toprakdan ýygnaýan gök önümleri bolsa Marwulaýat Miwe Owojalyk Senaty birleşigi tarapyndan bökdenşe kabul edilýär. Owojalyk Senat birleşigine kabul edilen önümler 3000 tonnalyk sowadyjy ammara ýerleşdirilýär. Ata-babalarymyzyň daýgançylyk tejribelerinden oguralyp zähmet çekýän welaýatyň ekrançylary künji, noýwa ýaly ekilleri ötürüp ýetişdirmekde de ihlasly zähmet çekýärler. Olaryň çekýän asly zähmetler netijesinde bu azyklyk ekillere şuwlar ihlasly ýygy edilýär. Bereketli topragymyzdan öndürilen önümler halkymyzyň toý taşaklarynyň hem bedegi bolmak bilen birlikde bazarlarymyzda bakça önümleriň bolşulugynyň döredilýändiginiň aýdyn kepiller. Yurdumyzyň owojalyk puwdagyna amal asyrlayan özgertmelerden ruhlanıp zähmet çekýän marwulatyň ustad ekrançylary babaday hallaryň zähmet çekmegi, ýerden bol hasyl almak barada döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadagal gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.